Dünya liderlerinin ulanýan avtoulanlary howpsuzlygy we rahatlygy taýdan ýokary derejede tasarlanýar. Bunun sebäbi bolsa ulanýan avtoulanlaryň hem liderleriň hem-de ýurtlaryň awraýyna uly täsir etýänligidir. Bugun siz bilen bir näçe döwletleriň liderleriniň ulanýan avtoularyna bakalyň. Donald Trump. Amerikanyň 45-nji prezidenti Donald Trump Cadillac Van avtoulagyny ulanýar. Ýawany lakam bilen tanylan bu avtoulag dünýäniň iň howpsuz avtoulagy hökmünde tanylýar. Avtoulagyň agramy 8 ton bolup, avtoulagyň içinde raketlara we himiki maddelere garşy goranma sistemi bardyr. We avtoulagyň aynalary 12 cm galynlykda, 20 cm galynlykda gapylary bolan bu avtoulagyň 19,5 cm giňişliginde tekerleri bolup her hil ýagdaýda hereket edip bilýär. Bundan başga da avtoulagyň gapylaryny daşyndan açmak mümkin däldir. Haýsy bir howa hüjüminde avtoulagyň içine daşardan howa girmeýär we her wagt avtoulagyň içinde näçe günlük içeriýär suw, iýmit we kislorod balonlar durýar. Bu avtoulagyň bahasy 15,8 million dollardyr. 2. Vladimir Putin, Rossiya. Vladimir Putin Forbes jurnalynyň her ýyly açyklan iň täsirli adamlar sanawyna ilk üçlüge girýär. Rossiya döwlet lideri bir näçe döwlet liderleri ýaly Mercedes C600 modelini ulanýar. Putin islegine görä dizayn edilen Mercedes C600 Guard 6,14 metr uzunlygynda bolup 5,5 tonna agyrlygyndadyr. Terroristlere we himik hüjümlere garşy enjamlaşdyran bu avtoulag edil Putin'e görädir. Putin'in başka bir avtoulagy bolsa öz ýaly täsirli bolan Rus avtoulagy Aurus Senat sedan avtoulagynyň içinde hiç bir Android we iOS sistemi ýokdur. Bunun sebäbi bolsa hakerlik hüjümlerinden goranmak. 5 ýyl alan bu avtoulag diňe okka garşy däl eýsem el bomba garşy howpsuzdyr. Eger siz bu maşynyň içinde bolsaňyz, daşarda näme bolsa bolsun size hiç zat bolmaz. 3. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan Türkiýanyň liderkem we iş avtoulagy hökmünde Mercedes S600 ulanýar. O avtoulag howpsuzlygy we dizaýny we rahatlygy taýdan tapawutlanýar. Bu avtoulag raketalara we himik hüjümlere garşy enjamlaşdyrylanýar. Avtoulagdaky telefon Göktürk bir hemrasy arkaly göni işleýär. 4. Emmanuel Macron, Fransa. Fransanyň prezidenti Emmanuel Macronyň avtoulagy ýörite DS7 Crossback. Bundan başga da ol ýurtda ilkinji gezek döwlet başçysyny peýda boldy. Bu avtoulagyň ýöneköje zatlaryň gözegine alyp ýasalypdyr. Fransa Respublikasynyň nyşanlary we sağ kanatlaryny 3 ýyl saklaýjy we 20 düým galynlygyny tigirler belläp bolýar. İçinde Atelier Maury tarapyndan deri bezegleri var. 5. Pedro Sanchez, İspanya. İspanyanyň häzirki premier ministri Pedro Sanchez awjy A8L800 avtoulagyny ulanýar. Bu avtoulag oňa Mariano Rajoy'dan miras galdy. Maliýe ministriniň habaryna görä bu avtoulagyň bahasy 498 000 eurodur. Bu avtoulag 450 at güýji, 4 V8 hereketlendiriji we sowutly enjamlar bilen üpjün edilen. Avtoulagyň agramy 400 kg töweregdir. 6. Elizabeth II Büyük Britanya. Angliýanyň şahdinany Elizabeth II İngiliz dagtynyň 50 ýyllygy münasibetli Bentley Ernest modelini alýar. Bu avtoulagyň gapylary 90 derece açylýar. Bentley Ernest'in ok geçirmeýän goragy bar.
Mülliner kampanyasy şam aşgalasy üçin hakykatdanam laýyk awtology ýasady. Yedi. Xi Jinping, Xitay. Xitay Respublikasynyň lideri Xi Jinping iş awtology hökmünde fonky ulanýar. Bu awtologyň saýlamanyň sebäbi bolsa fonky Xitaýyň ilkinji awtomobil markasy bolanlygydyr. Fonky türkmençe Gyzylbaý dep manysyny berýär. Bu awtologyň bahasy $802.000. Howpsuzlygy ören güýçli bolan bu awtology V8 motory bolup 220 km tyzlyga çenli çykýar. Angela Merkel, Germania. Germania awtology döwletidir. Şonuň üçin öňdewarjy siýasatçylary elbetde içerki markalaryň awtologlaryna hereket etdiler. BMW we Mercedes sedanlary elbetde federal prezidentiň we kansleriň garażynda. Ýöne Angela Merkel köplenç 500 güýç we 5,127 metr uzunlygyna bolan Audi A8 awtologlaryna hereket etdiler. Akihito, Japonya. Japonyanyň imperatory Akihito Toyota awtoglaryny ulanýar. Bu awtoglaryň esasy aerodinamikleri 350 at güýjüne baha beren 5 litrlik V12 motordur. Gyzykly tarapy bu ýagdaýda Toyota 280 güýçli kuwatly awtoglaryny göýbermäge ruhsat bermeýän Ýaponiýa öňden ölçü şertnamasyny bozdy. Jemi 4 tan Toyota Century Royal döredildi we her biri döwlet gaznasyndan takminan $460.000 sarp edildi. Papa Francis, Vatikan. Vatikanyň lideri Papa Francis iş awtology Renault 4 saýlapdyr. 1984-nji ýylda çykarylan Renault 4 liderleriň saýlamajak awtologlary Papa Francis'a gawat gelýän awtologdyr. Bu awtologyň kapotunyň aşagyna 34 HP güýç öndüren motor bardyr. Eger siz lider bolsaňyz Papa Francis ýaly köne awtolog ulanardyňyzmy? Hassan al-Bolkiah, Brunei. Brunei sultanynyň köp awtologly kolleksiýasy bardyr. Döwlet çärelerine ulanýan awtology 1992 model Rolls-Royce Phantom VI Line'dir. Sultanyň şahsy awtology bolsa Mercedes-Benz GL5 AMG'dir. 13. Scott Morrison, Avustralya. Avustralya Premier Ministri Scott Morrison'ın iş awtology bolsa BMW 7 seriýasydyr. Ýöne bu awtolog ýolda görülen ulaglardan tapawutly, ok geçirmeýän 6 cm-lik polikarbon aynasy bardyr. Bu haly bilen bir gapsy 250 kg agyrlygyndadyr. 2
saat boýunça zäherli gaz bilen hüjüm edilenine avtologyň içine tämiz howalandyrma sistemi bardyr. Narendra Modi, Hindistan. Hindistanyň lideri Narendra Modi öz iş avtology görnüşinde howpsuzlygy ýokary derejede bolan Mercedes-Benz C600 saýlapdyr. Bu avtolog 440 cm uzunluğunda 5,5 ton agram bardyr. José Mujica, Uruguay. Uruguay'ın öňkü lideri José Mujica ulanýan avtology bilen beýleki liderlerden düýpete tapawutlydyr. 2010 we 2015 ýyllary arasynda Uruguay lideri bolan José öz ýaşaýyşy bilen üns çekýär. Lider bolan ýyllaryna José ýaş wagtyny alan 1987 modelli Volkswagen avtology ulanýar we çalışmak hakkında hiç pikirlenmendir. José Mujica her pursat pula üns bermeýändigini aýdypdyr we öz aýlygy $12.000 towsan göterimli haýyr sahawat işlere berýändigini bellenilýär. Siz lider bolsaňyz haýsy avtology markasyny saýlardyňyz? Bu hakkında pikirlerinizi tesirlerde yazmağı ve video görünümde yaran olsa like koymağı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiki videolarda görüşýänçä.